Salam gadal dinleyiciler, Sağlığın Gel Gürleşil podcastına hoş geldiniz. Biz bu yerde okuçularımızın gızıklanayan vacip cemiyetçilik meseleleri barada sade dille düşünürüz ve ilmi düşüncelere esaslanayan görümdöşlükler alıp barıyız. Men Ayna Wat, Sağlığın redaktoru. Erwet kesel bolsa almak bilen bolýar, alaç ýok. Mümkin bizim köpüýimiz şeýle sözler tanşlarymyzdan, garnaşlarymyzdan eşidenler. Gürüň süýtmädiniň rak keseli ýa-da göwüs ragy barada barýar. Şu gün biz bu sözleriň aňyrsyna ýatan gorky, habarsyzlyk, anamsyzlyk barada söz açmakçy. Ilki bilen bu mesele global derejede nähili çemelişilýändigi barada belläp geçdim. Häzirki wagtda süýtmädiniň ragy öýkün ragyndan öňe geçip, dünýäde iň köp duş gelýän raga öwrüldi. Bu geçen 20 ýylyň içinde 2 hesse köpeldi ve 2000-nji ýylda dünýä ýüzünde 10 million adamda süýtmädiniň ragy bolan bolsa, 2020-nji ýylda bu san 20 milliona çykdy. Bütün dünýä saglyk goraş guramasynyň maglumatlaryna görä, bugünkü günde dünýäde her 5 adamdan biri ömrüniň dowamyna rak keseline duçar bolar. Adamlaryň ýaşaýyş obrazlarynaky ütgeşmeler, ýagny ýokumsuz imitler, fizik hereketiň ýetmezçiligi, temmäkiniň we alkogoliň ulanylmasy rak keselleriniň artmagyna goşan hem bolsa, adamlaryň ortaça ýaşynyň artmagy rak bilen keselleýänläriniň sanynyň artmagynyň ýene bir sebäbidir. Çünki ýaşyň ýokurlanyşy rak keseline duçar bolma howpy hem ýokurlanýar. Bu bolsa ragy kontrolda saklamak bilen birlikde onuň öňüni alyş ýollarynyň hem ösdürilmeliligini aňladýar. Covid pandemiyası soňky basgançaklarda anyklanýan raklaryň sanyny artdyrdy we rak bejergisine bolan el ýetirligi azaltdy. Bu ýagdaý dünýäniň ähli künjeginde bolup geçse-de, esasen pes we orta girdejili ýurtlara has ulagram salýar. Pandemiýanyň dowamyna rak bilen ýaşaýan adamlara diňe hyzmatlaryň bozulma howpy däl, esim Covid bilen keselleme we ondan ölme howpy hem awanýar. Süýtmädiniň ragyndan halas bolmak, sagalmak beýleki köp raklara garaňda has ýokurdur. Ýokary girdejili ösen döwletlerde bu san 80 götürümdir. Şeýle derejäge ýeten ýurtlar 3 sanzady durmuşa geçirip bilýärler. Keseliň öňüni almak, diagnozy ir goýmak we näsaglara bütöwi bejergisi we ýdeg bermek. Indi Türkmenistana degişli ilaty el ýetirli bolan maglumatlara seredip geçsek. Türkmenistana rak kesellerine degişli sanlary bütün dünýä saglyk goraş guramasy 2020-nji ýyl boýunça şap etdi. Ýurtda rakdan halas bolma derejesi 30%. Bütün dünýä saglyk goraş guramasy şu sany 60%-a ýetirmeň wajypdygyny nytak gelýär. 2040-njy ýylda göwüs ragy bilen keselleýänleriň görkezjisi 2010-njy ýyllakadan 2 hesse ýokurlanır diýip şaklanýar. 2018-nji ýylda Türkmenistana ragyň iň köp duş gelýän görnüşleri süýtmädiniň ragy, ýatkynyň boýunjugynyň ragy, ýatkada döreýän rak bolup durýar. Emma gurama Türkmenistana rak hadisalaryny we ölüm görkezjilerini näwellik ören ýokurdur diýip belleýärler. Sebäbi olar döwlet rak keselleri boýunça statistikasyna esaslanmaýar. Hasabatda rak keselleriniň hasabatynyň statistiki sanlaryň ýurdumyzda doly ýüredilmeýänligi bellenilýär. Statistiki sanlar we maglumatlar gaty çekli bolup galýar. Ýurtda ragyň öňüni alyş boýunça milli programmanyň bardygy bellenilýär. Ýöne bize programma barada we ilat üçin niýetlenen göwüs ragyna degişli türkmen diline hiç hili maglumat tapmak başartmady. Indi bolsa goňşy ýurtlardaky tejribeler barada agdap geçdik. Gazakstanyň Saglyk Ministrligi 2019-njy ýylda ilkinji epidemiologik barlygyny geçirdi. Barlygda Gazakstanyň uly şäherleri bolan Almatyda we Astanada, şuwagt Nursultan, süýtmädiniň ragynyň hadisalary we ölüm derejesi öwrenilýär. Bu barlygyň netijelerini süýtmädiniň ragy bilen has üstünlükli görüşmek üçin döwlet programmalaryny ýola goýmakda ulanylýar. Netijelere seresek, esasen hem Almaty şäherinde ölümçilik azaltdyr ve ir anyklamak tejribeleri köpeltdir. Ir anyklanylýany üçin şäherleriň ikisinde hem 1-nji we 2-nji basgançaklardaky raklaryň sany artyp, 3-nji, 4-nji basgançaklardaky raklar azaltdyr. Fevral aýyna Lancet jurnalyna çap edilen barlyga görä, Merkez Aziýa ýurtlary ýatkynyň boýunjugynyň ragy boýunça ilkinji orunlarda barýarlar. Bu döwletlerde ýatkynyň boýunjugynyň ragy süýtmädiniň ragyndan soňra ikinji iň köp duş gelýän rakdyr.
Ragyň bejergisini we öňüne alynşyny putolandyrmak üçin barlyklarda döwletlere maglumat ýygnamagy we hasabat beriş usullaryny güýçlendirmek maslahat berilýär. Gadyrly dinleýijiler, süýtmäýändiň rak keseline degişli sorawlar bilen men Aynur Lukmana ýüzlendim. Aynur, şu yerden başlasak da, süýtmäýändiň rak keseli barada köpçülik ilat nemeler bilmeli? Süýtmäýändiň rak keseli esasan näçe ýaşda ýygy duş gelýär? Süýtmäýändiň rak keseli bu süýtmäýändiň epitelisinden türeýän hoply çeş. Bütün Dünya Saglygy Goraýyş Guramasyna görä, rakyň şol hili aýallaryň arasyna iň giňişleýin ýaýran rak keselleriň biri. Bu kesel esasan 45-55 ýaşdan soň köp anyklanyp başlanýar. Men girişde bellek geçtim. Şu Türkmenistana onkologiya kesellerinden ýok bolýanlaryň ilkinji sebäbi bolup süýtmäýändiň rak keseli göwüs ragy birinji ýerde durýar. Ne şol süýtmäýändiň rak keseli ýa-da göwüs ragyň nähil alamatlary bolýar? Esasan göwüsdäki bolan çiş tühümi. Şol çiş tühüm konsistensiýasy boýunça gatça bolýar we el bilen elläni lukman misal üçin. Şol çiş hatsa üçin agyrsyz bolýar köplenç. Ýene-de ihtimal simptomlaryň biri emzikleriň daşky ýetgemegi, olaryň ýoğunlanmagy, umumy daşky deformasiýasy we olardan suwukluk ýa-da gan gelmegi. Boltuklaryň zonasyndaky limf düwümleriň atalmagy, olaryň ulalmagy. Umumy şolar. Aynur, şu süýtmäýändiň ragynyň öňüne nähil alyp bolýar? Bütün Dünya Saglygy Goraýyş Guramasyna görä, kertenan adamdan 3 aýda bir gelip süýtmäýänlerini, göwüsini özü barlamaly. Emma şu gurama duýdurýar. Bu lukmançylyk taýdan sowutlanan usul däl. Demek, eger bir zat siz tapsaňyz, şu da çiş bolsun, bir zat bolsun, ol lukman rak däl da, ýöne bu usul sizi lukmana ýetirip bilýär. Şonuň üçin gurama öz maslahat berýär. 3 aýda bir gede etmeli. Haçan edilýär şol barlyk? Ay başynyň birinji 5 güniň içinde. Biz saýlykda da gatken düşündiriş işlerini alyp barýar. Saýtymyzy we Instagramda şeýle maglumaty tapyp biler, okap biler. Näçe haçan we nädip öz göwüslerini barlamaly. Ýöne şol aýdan ihtimal alamatlar, simptomlar, diňe rak kesel barada aýdanok. Sebäbi bu simptomlar başga süýtmäýänlerini hoply däl çiş kesellerini de hem duş gelýär. Demek, rak barada gutarnykly netijäni diňe histologiýa, ýagny çişiň dokumentynyň laboratoriýa barlagy bilen çykaryp bolýar. Şeýle ýagdaý bolup bilýär-de, ýanky aýdyşymy ýaly hökman çiş tapylsa, aýdyşyň ýaly rak barada habar beren o, hökman özüň çiş tapanda lukmana görülmeli. Öz-özüňe diagnoz goýmaly-da. Aýda 28 ýaşdaky durmuşa çykmadyk gyz göwsünde çiş tapdy da, öz-özüne barlanyna çiş tapdy. Şol näme etmeli, haýsy lukmana ýüz tutmaly? Şol 28 ýaşlygyz eger çiş tapsa, ol mamolog lukmanyny ýa ginekolog lukmanyny ýüz tutmaly. Şolar şoňa kömek edip beler. Ýa-da hawa Türkmenistana maşgala lukmana hem bar. Elbette hemme şu bizim sistemamyzda hemme zat maşgala lukmandan başlaýar. Şol lukmanyň ýanyna baryp öz agyrýan zatlaryny aýtyp berse, şol lukman gerekli lukmana iyi berýär. Biz dinleýijilere de ýüzlendik. Podcast gurnaýas, sorawlaryňyz bolsa iyi berin, lukman bilen göründeşik geçirjek diýip bize Aynur 2 san soraw berdiler. Birinji şeýle soraw berýär. Durmuşa çykmadyk gyzlarda rak bolup bilýärmi? Ne şutaýda soraw döreýär, durmuşa çykanmy, çykmadykmy, tapawdybamy? Ne şeýle düşünje bar, süýtmäýändiň rak keseli göwüs ragy diňe durmuşa çykan zenanlarda bolýar diýip, şol düşünje dogrymy? Onuň tapawdy ýok hiç. Durmuşa çykmak ýa-da jinsar gatnaşyklary başlamak bu şu rak keseliniň sebäbi däl. Şeýle soraw berilýär, süýtmäýändiň ragy nesil liderleýän keselmi? Rakyň 2 görnüşi bar. Nesil liderleýän görnüşi hem nesil liderlemaýän görnüşi. Eger bir senany şol rak keseli tapylsa, histologiýa usuly bilen hem BRCA mutasiýasyny analiz edilýär. Eger şol analiz görkezse, ýene şol nesil liderleýän rakyň görnüşi diýip, onu şol zenanyň gyzlaryny ýa-da ýakyn garnaşlaryny duýdurýarlar. Şu garnaşlar ýa gyzlary uly howpda bolýar. Aha. Şu aýdanlaňa men dogry düşünýärmi? Meselem, ejende göwüs ragy tapylsa, gyzy man barlardan geçmeli.
Hukman däläine wat tütmädin rak keseli anyklanan hassalarda şol analiz edilýär hukman. Eger şol analiz görkezse şol mutasiýanyň bardygyny onu ýakyn garnaşlary aýtýarlar. Siz hopda diýip. Eger şol mutasiýa anyklanmasa onu bu nesil ýyzarlanmaýan hili. Düşünükli. Indi şu süýtmädiniň rak keseline nähili bejerigi usullary ulanylýar? Şu atky wagtda hirurgiýa bejeriş usuly, kimyoterapiýa usuly, şöhle terapiýa usuly we käbir ýagdaýlarda gormonal terapiýa usuly. Gatgoý. Ýene bir soru geldi-de, şu göwüs haçan doly aýyrýarlar. Göwüs ragy tapylany göwüsleri ýa bir göwüsy hukman aýyrýarlarmy? Bu soruň jogaby hoply çişiň ölçegine, rakyn stadiýasyna, onuň histologik görnüşine bagly. Indi şol çiş bilen zeperlenen göwüsleri aýyrmak aýal üçin uly bir psihiki zarba bolup durýar-da, gat kyn bolýar. Bu sorowda aýala nähili kömek edip bolar? Meselem orsiýetde nähili hyzmatlar hödürlenýär? Birinçiden men aýdaýyn, şu Türkmenistanda nähili edilýändigini, psihologik kömek bardygyny, ýokdugyny antak bilemok ýöne öz orsiýetdäki tejribem boýunça aýdyp bilýän bärde, onlara mut psihologik kömek berilýär. Indi şol aýalyň ýakyn garnaşlary bilen iş geçirilýärmi? Nähili kömek berilýär? Meselem ýollaşyna ýa-da öz maşgalasy bolmasa, durmuşa çykmadyk bolsa, garnaşlaryna, ýakyn garnaşlaryna kömek berilýärmi? Döwlet taýyndan bärde diňe şol hassa zenaly psihoterapiýa mut görnüşine kömek berilýär. Ýöne onuň garnaşlaryna, ýollaşyna, çagalaryna we başga jora dostlaryna hem on ýaly kömek berilenok, belki döwlet däl, guramalaryň tarabyndan berilýän bolmagy mümkin. Ýöne döwlet tarapyndan berilenok. Şu aýnur şu näme üçin şuňaly kömek näsaga rak keseline duçar bolan aýala mühim bolup durýar. Hem maşgalasyna, göwüs ragy bilen kesellän aýala nähili maslahat berip bilersiň hem şoň maşgala agzalaryna, garnaşlaryna. Hemen şol diagnozyny eşiten wagty ol panika düşmeliler. Sebebi aýdyşym ýaly prognoz şol rakyn stadiýasyna, hiline bagly. Onuň ikinçiden hem men näme maslahat berjekdim? Maşgala agzalaryňy ýakyn adamlaryňyz bilen bölüşmeli. Sebebi olar gol-golda berip bilýärler. Ýeki özüň şol diagnozy alyp çykmak gaty kyn mukadiýän psihologik taýdan. Näşde şu aýnur ben iki zady syn edýännem, rak diagnozy goýulany biziň jemgyýetimizde ýa aşa optimistik çemeleşilýär-de, maşgalada. Hemem bir hili ölüme taýýarlyk edýän ýaly bolýar-da, garnaşlar tarapyndan, meselem Lukman näsaga dolu maglumaty berenok ýagdaý barada-da, maşgalasam oň bilen maglumatda paýlaşmajak bolýar. Eň esas soragym meselem orsiýetde näsaga dolu maglumat aýdylýarmy ýagdaý barada? Ýa-da ýeke diňe garnaşyna aýdylýarmy? Ýok, kanun boýunça birinji bilen hassaň özüne aýdylýar. Lukman diňe şoňa aýdyp bilýär. Egerde hassanyň garnaşlary girjek bolsa, gollag bermek üçin Lukman elmydammy şol hassadan soramaly. Ýonuň şol keseliň taryhyny şonu elmydammy anyklap geçmeli, ýazmaly. Şol hassa öz garnaşlarynyň girmegine, şoň diagnozynyň eşitmegine ruhsat berdi diýip ýazmaly. Men goşakladym, Lukman şoň diagnozyny aýtmasa, pasientin özüne bu bir kanun bolup çykýar. Eger soň keselle gaýry üzülmeleri bolsa, şol Lukman aýtmadyğı üçin şol pasient şoňa suda berilýär. Süýtmälerine hoply çiş iş döwrüni anyklamakda aýallaryň ýollaşlaryny hem orny berip biljek kömegi uly hasaplanylýar-da. Siziň tejribeňizde şuňaly ýagdaýlar boldymy? Kär aýallar bolýar-da, meselem ýollaşym maňa duýdurdy şeýle çiş bardygyny diýip-de. Bu barada hem maglumat kampaniýalary gurnolýar başga ýurtlarda, meselem Hindistanyň şeýle maglumatlar kampaniýasy orsiýetde bilemok, ýöne şol aýalyň ýollaşlaryna maglumat berýärler göwüs ragy barada. Sen şeýle ýagdaýlary gördüňmi? Men edil şu göwüs ragy hakyna ýagdaýlar mene bolmady, duş gelmedi men olara. Ýöne şol ýumurtgalaryň raky bilen duş geldim. Şol pasient hem şoň ýollaşy geldiler. Ýollaşy kömek etdi. Kömek etýär, gollaýar, hemme konsultasiýalaryna ilmedama bile gelýärdiler.
Innik soraq süýt mädleriniň ragy göwrülük döwrüne anyklanan bolsa bejeri nähili usullar bilen geçirilýär. Bu ýagdaýda göwrüllügi aýyrmak gerekmi? Birinji bilen näme aýdasym gelýär? Göwrüllik zenanyň organizmi üçin bul nagruzka bolup çykýar. Mysal üçin kronika keseller bar bolsa, olar göwrüllik döwründe köplenç özüni görkezip başlaýarlar şo keseller. Eger göwrüllik döwründe süýt mädiniň raky ýa-da başga organyň raky ýüze çyksa, göwrülligi besetmäni şol aýala hödürlenýär. Sebäbi göwrüllik döwründe operasiýa geçmek, narkoz almak, himioterapiýa almak, şöhle terapiýa almak, şol çağa geljekki çağa üçin gaty kän gaýra üzülmeler bilen ýüze çykylýar-da soňra. Şo göwrülligi aýyrmak diňe hödürlenip bilýär. Hukman şonu aýyrmaly diýilen zat ýok. Aýalyň özü karara gelmeli. Biziň jemgyýetimizde, türkmen jemgyýetinde men görýän zadym gaty uly fatalizm barda. Indi fatalizm näme? Şol ragyň öňüne alyp bolanok diýen ynanç. Indi şol fatalizmyň derejesi jemgyýetden jemgyýete ütgäp durýar-da. Meselem başga ýurtlarda şol fatalizmyň derejesi gaty pes derejede bolýar-da. Sebäbi türlü şähereler durmuşa geçirilip durýar-da. Düşünürlüýär aýala öňüne alyş çäreler barada, bejeriş barada. Asyň pikiriňçe şol fatalizmi biziň türkmen jemgyýetimizde süýtmädiniň raýyna degişli fatalizm düşünjeleri nädip peteldik bolar, nädip adaldyp bolar. Indi dolu olary aýryp bolmaz. Mümkin sen Orsiýediň tejribesine seredip aýryp bilersiň. Nädip şonu biraz peteldik bolar. Birinji bilen hukman şol hukmanyny işleşmeli. Oku diplomy bolmadyk adamlar bilen maslahatlaşmaly separator bilen. Sebäbi olar bilmeýär. Özüňde elmede ama ýatlatmaly. Şu wagt rak keseliniň şu görnüşi gowy anyklanylýar we gowy bejerilýär. Köp keseller eýem ölüm jazasy däl. Ýöne şol keseli wagtyny tapmaly. Wagtyny tapmak üçin näme etmeli? Aýdyşymyz ýaly, özüňizi barlamaly. Çiş tapsaňyz lukmana gitmeli. We 35 ýaşdan 40 ýaşdan mammografiýa geçip başlamaly. Ine meňem goşjak zadym, men pikirimçe biziň mediamyzda, habarlarda şu keseli ýeňip geçenler barada hiçbir maglumat ýazylanok, hiçbir maglumat bolanok habarlarda ne Gazagstana seresek ya Kırgızstana, Özbekistana şu taýda ilatam köpçüligim özleri paýlaşýarlar-da. Şunu meselem men garnaşym ýa-da men şeýle ýeňip geçdim. Şeýle paýlaşmak adamlarda umyt berýär-de. Şoň üçin köpçülik bolup köpman habarlara garaşyp oturman, şonu girlemän biri gutully, sagally diýip paýlaşyp dursak, adamlarda bir umyt beriji medeniýet öresek-de. Şo zatlar barada biz ählimiz bir zat edip bilýärse, maglumatlar bilen paýlaşmak birinji ýerdem düşünje döretmek üçin, başgalan baştan geçirenlerini paýlaşyp düşünje döretmek elimizden gelýän zat bolýar-da. Şoňa medeniýet öresek Aynur gatnaşyp gymmatly we pedagog pikirlerini paýlaşan üçin köp sag bol. Minnetdar Aynur. Boldumy? Kemal, näme gürüňdeşligini tamamlaýasmy? Soragma. Sorag bol. İkiňizde de soraw ýakynlaryňyzda bolany barmy? Koşumda bolly. Ol 55-60 ýaşanaky aýal. Hilmi kişi himioterapiýa geçen wagtynda onuň saçlary döküldi. Ýalyk zat geýmedik közi, ýöne soň şu ýalyk geýip başlady. Hilmi kişi pikir etip başlady. Şu himioterapiýa alýabasym öýledi. Sen diýje bolýan şu adam indi ölmäke on jaýlaýarlar. Soň şol biri galdy, raky ýeňip geçdi. Bilýäňizmi, boşlar tarabyndan bar, gaty näme ýeňici zat hasaplanýar. Ol şol aýaly öňkisi ýaly bahirçi hasaplanýarlar. Ölseňem bahirçi, biri galsaňam bahirçi. Şoňaly aýdýar bilimsizlik hemem näme ken faktorlar bar-da, tewipçilik diýär-de, ene sen Kemal soradyň gelnejem süýtmädiniň ragyndan ýok boldy-da. Bir näçe ýyl bolandyr eýem. Olin şonu göwsragyny tapanna wagtyna lukmana gitmedi, içine çiş bolanda meselem şonu ýyly bilen aýyrjak boldy-da, ýyly goýup-da, grelka zat goýup. Irrak anyklanyly bolsa
mümkin halat edip bolardy.